Assalamu alaykum mehriban adamlar, eri vatandaşlar. Salam Türkmen portal web-saytından hormatly agzalar we mehriban tamaşaçylary. Neydi adamlar ählimedin bilşimde diýäli, elmydama toýlara, bayramlara baý bolan ajaýyp watanymyzda bu gün ýene bir şadlykly we şanly senenin ählimiz şaýady bolmagy geldik mehribanlar. Bugün biz ählimiz Türkmen portal web-saytynda agy berdiler topary bilen Türkmenistanyň Newtuga gady atly halkara maslahatyny hem de halkara serwisine gatnaşmak üçin geldik dogry damaja. Elbetde. Ona näme mehribanlar gelin şu ajaýyp fursatda ählimiz bilelikde alınıp barlan işler bilen sergi bilen şeýlekem halkara maslahat bilen ýakyndan tanyş bolalım. Size o çetinden başlaýalım, benim maslahata başlaýalım. Sağ olun. Mehriban vatandaşlar, ýa-da adamlar, ýa-da belleşme diýil bu ýerde diňe halkara derejeli sergi öz işini dowam etdirmen. Eýsem-de halkara derejesindäki maslahat hem dowam etdir. Şu ýerde edil şu wagtda fiilleşine diýäli, Birleşen Milletler Guramasanyň Türkmenistanyň kemişelik utgaşdyrjysynyň, ýagny Dmitri Şlapaçenko'nun moderatorlyk etmegine bir näçe mowduklary gowgaýan şeýlekem bir näçe halkara derejeli daşary ýurtdan gelen bir näçe hünärmenleriň we ekspertlaryň bir ýere üýşmegine şol mowduklar bilen baglanşykly meseleleriň aralyk maslahatlaşylýan we çödülýän meselelerine geldik häzir bu wagtda. Biz hem elbetde durnukly ötüş maksatnamalarynyň ýaşy gelçi hökmünde şeýlekem Türkmen portal web-saytymyzyň hünärmeni hökmünde bu maslahata gatnaşmaga hugumyz bar. Ýöreň ählimiz bilelikde maslahata gatnaşalyk. Sustainable Development Goals in Turkmenistan, like in SDG, local development interest in views and contest narrators in the way. And we are the SDG 7. Ine mehriban adamlar, hormatly dinleyijiler, bugünkü sergimizde Nurly Deňiz Tumary Hojalyk Jemgyýetem gatnaşýar. Gelin hünärmenleriň öz alyp barýan işleri barada ýürek buýsançlaryny, aýtjak sözlerini dinläýeliň. Salam mehriban vatandaşlar. Bizim Nurly Deňiz Tumary Hojalyk Jemgyýeti bolup şuňky geçirilýän 19-njy halkara Newitgaz sergisine uly buýsanç bilen gatnaşýar. Biz Türkmenistanyň Newitgaz, energetika ve guruluşyk budaklaryna uly wajyp we jogapkärli işlerini amalaşyrýar. Ýagny ziýan ýetirmeýän synaglar geçirýär. Bu synaglary biz göterji deshalara we turbalara ýerine ýetirýär. Biz Türkmenistanyň çägine daşary ýurt kompaniýalary bilen işleşýär. Petronas, ENI, Dragon Oil, Çalyk Energy, İlkinşaat, ýaly Türkmenistanyň ýerleşýän şahamşalar üçin ziýan ýetirmeýän synaglary amala aşyrýar. Men Türkmenistан Döwlet Konserniň baş hünärmeni Edip Niýaz Muhammedow. Türkmenistан Döwlet Konserni dünýäde ýerik energetika käýhanalaryň biri bolmagy bilen onuň işleri tebiýi gady gözlemek, çıkarmak, tayarlamak, aktırmak ve gaýtan işlemek ýaly uğurlary alyp barýar. Ýurdumyzyň gat godagyna möhüm başlangaçy Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan gat geçirjisi işi dolandyrýar. Onuň uzunlygy 1840 kilometre gowrakdyr. Ýylyň geçirjisi 33 milliard kilometre deňrekdir. Biz ýaşlara newkat tenagyna täze tehnologiýa alkaly ilmi barlyk
işleri alıp barmakda döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler üçin türkmen halkyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy, alim, gahrman arkadagymyz we peder ýoluny dowamy alyp barýan arkadagly gahrman Serdarymyz köp sag bolsun aýdýarys. Goý gahrman arkadagymyzyň we arkadagly gahrman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan ýyl ýurt bähwetli, bütün adamzat ähmiýetli, tutumly işleri uly üstünlikler beslensin. Biz Türkmenler Hocalyk Jemgyýeti ýa 2011-nji ýyldan bäri öz newitgat gudawmyza, energetika senatymyza, öz goşuntlymyzy, hyzmatlarymyzy üçin edýär. Şeýle hem biziň esasy hyzmatlarymyzyň aýratynlyklary şol ýer asty, suw asty bolsun, beýiklige çykyp, alpinizm hyzmatlary bilen hem üçin edýär. Ýani önümçüligi togtatman, şol astyna öz hyzmatlarymyzy üçin edýär. Olam diýmek, ýani önümçüligi saklanyp, önümçüligi hiç geli zeper ýetirenok. Şeýle hem biz 40-dan gowrak daşarýurt kärhanalaryň Türkmenistanda resmi wekili, olar şol önümçülükden başlap gaýtadan işleýänçende ätýaşyk şaýlary, enjamlar, tehnikalary ölçün alýar. Şu taýda önümçüligine meýilleşdirjek bolýar. Hem ençeme yerli hünärmenlerimiz ýetişdi, halkara guramalar bilen işleň gatnaşmagynda hünärlerini ýokarlandyrmakda türkmen ýigitlerimiz kemale geldi. Ýani türkmen inženerlerimiz hem halkara ýokary halkara standartlaryna talap edilýän hyzmatlary, önümleri bilen üçin edýär. Arkadaş şäheriniň häkimleriniň maglumat toplugy san tehnologiýalar bölüminiň baş hünärmeni Anna Şerket. Türkmenistanyň nefti we gazy halkara forumunyň işine başladyk. Şugun elbetde biz arkada Medicina Cluster Management kärhanasynyň önümlerini halka hödürleýär, hem de gelen mehmanlarymyza görkezýär. Elbetde arkadaky Gahman Serdarymyň taýsy tagalarlar netijesinde yerli çyýmalmy polipropileni bilen şular ýalyk önümleri önürüp halka hödürläp başladyk. Amha görüşüňiz ýalyk köp gatly respiratorly ýüz örtügi bolup durýar. Bu barlyk hanalarda peýdalanmak mümkinçiligi, diňer medisinada eýsem senek işlerine ulanmak mümkinçiligi bar. Hem de berde bir gedeklik halatlarmy hödürleýär, hem de ýüz örtügi, baş örtügi hem de bahyýlary halka hödürleýär. Masalanlar bilen berýär, bilen ýurdumyza iş tapary bilen gelen mehmanlar bilen söhbetleşýärler. Ýa-ni de bu wagtda meniň söhbetleşim kendilerine ýaly Bakuççy kompaniýasynyň, ýani Bakuççy Company berýär şirketiniň esasy direktorlarynyň biri bolan hormatly mehmanlar Polat Humatov. Polat Bey, Janap Polat hoş geldiňiz. Türkmenistana berde öz işlerini hakkında, bugun tesiri hakkında aýdyp berseňiz, biz ören hoşal bolardyk. Şeyler söyleyebilecekseniz çok memnun kalardık. Teşekkür ederim bu şeraýatda bizim için ya. Sağ olun. Pursat berdiňiz üçin men kampaniýa hakkında aýtmak isleýän. Bu kampaniýa adynyň belli bolýaly Baku şäherine öz işlerini dowam etdirmek bilen umuman ähli Kawkazda, ýani Kawkaz döwletinde iň uly kampaniýalaryň biridir. Bizim işimiz esasen demir bilen bağlanşykly, ýani demiriň önümçiligi we onuň durly görnüşdäki önümleri öňürmek bilen bağlanşykly bolýar. Şu görýän wagtlaryň hem ählisi bizim önümlerimiz, ýani biz tarapyndan öňürilen önümlerdir. Bulary etmek üçin biz çyýmaly hem günden-güne öňürýär. Ol çyýmaly Azerbaýjan Respublikasyndan ýaşaňy mendeş ýanaşyk ýerleşýän Kawkaz ýurtlaryndan ýörüýte getirýär, özümiz işleýär. We şolaryň aýratylykda bir ünsüňizi çeken bir
zat hem bir mesele, yani metalların hiçili emel usulla birinden birikmeýänligidir. Esasan şunun ýaly şeýle görnüşli demirler, metallar neft we gaz sektoruna has diňden ulanylýar. Elbetde şu ýerde çygmalyň adekwaty özünem görbilýän metallurgik aýratyrlyklara eýe bolan şunun ýaly aýratyn metalyň çygmaly hem biziň fabrikamyzyň ýörüti önümleriniň biridir. Bizim bu öz fabrikamızda istehsal olunur. Esasen bular doğrusu işlemekde yerin aşağına ya olmasa suwun aşağına işlemekde has täsiri güçlü bolýar. Doğrumu? Bəli, bunlar Gatı doğru. Kampaniyamız 2001-nji ýyldan bäri öz işçilerini dowam edýär. Açylyşyna Azerbaycan Respublikasynyň hormatly lideri, ýani öz ýolbaşçylygyna açylypdy. Şol ýyllardan bäri hem biz ençeme işleri alyp bardyk we elbetde köp ýerlerde önümçiligimizi ýola goýduk. Türkmenistanyna hem biziň önümlerimiziň satylýanyna biz ören, oýnýas, buýsanýas we şeýle döredip berilen ajaýyp mümkinçiliklerdir, şertler üçin Türkmenistanyň hormatly döwlet başçylaryna tawassullanmaýdyan. Bundan meýlegem hyzmatdaşlygymyz iki tarap üçin ören, peýdaly we netijeli bolar diýip tüýsürekden ananýan. Sag olun. Türkmenistan rəhbərliyinə, sərgi təşkilatçılarına da öz dərin təşəkkürümüzü bildiririk və əminəm ki, burada iştirak eləməyimiz bizim üçün daha faydalı olacaq, əlaqələrimizin genişləndirilməsinə öz töhfəsini verəcək. İnşallah Polat Bey, çok sağ olun. Sağ olun Polat Bey, bundan meýlegem sizin işlerinizde uluslararly arzu edýäs. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olasın. Sağ olun, minnettarım. Men Türkmenev Döwlet Konserni Halkara Hyzmatdaşlyk we Maýly goýum taklamalary bölüminiň baş hünärmeni Gülaýla Ýurtbaşyeva ene şu ýurdumyň Sowda Senagat Edarasynyň binasyna Türkmenew Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Türkmen Energiýa Hojalyk Jemgyýeti bilen bilelikde gurnamagyna Türkmenistanyň Neft we Gaz 2024 adly 29-njy Halkara sergisi we maslahaty öz işine başlady. Bu Halkara sergi maslahatynyň öz işine başlama münasibetli arkadaşlyk Gahryman serdarymyzyň utluk hatynyň iýerilmegi bu halkara forumuna gatnaşçylaryň kalplaryna şatlyk we buýsanç duýgularyny döretdi. Ýurdumyzyň nefqa senagatynyň üstünliklerini we mümkinçiliklerini dünýä tanatmak, nefqa pudagyna daşary ýurtlyk hyzmatdaşlar bilen özara tejribe alşmak maksady bilen geçirilen bu halkara nefqa forumynyň işine daşary ýurt döwletlerinden 400 töweregi wekiller gatnaşýarlar. Şeýle hem daşary ýurt hökümet edaralarynyň, döwlet ministrlikleriniň wekilleri şuňky halkara sergi maslahatynyň mehman hökmüne buňky halkara sergi maslahatynyň işine gatnaşýarlar. Здравствуйте, меня зовут Анна Титова, я являюсь директором компании «Дорторап Логистика». Компания «Дорторап Логистика» была основана в 2020 году. Мы занимаемся международным экспедированием, то есть мы привозим, увозим, делаем импорт-экспорт всех грузов в Туркменистан и из Туркменистана. Также мы плотно работаем с нефтегазовым сектором Туркменистана, осуществляем поставки различного вида, как для строительного сектора, так и для нефтегазового, в том числе и для химического. Вот. Имеем лицензию международных и местных пассажирских грузоперевозок. Поэтому всем заинтересованным просим обращаться. И всегда добро пожаловать в нашу компанию. Cenab Al-Rashid Al-Jarvan mümkin bolsa öz kampaniýaňa hakynda şeýlekem Türkmenistan bilen bagly işleňi bu geljekde meýnamlaryňy hakynda aýdyp berýär. Right, of course possible. Our company started. Elbette ul höwes bilen. Biziň kampaniýamyz 2000-nji ýylda esaslandyryldy. Şol ýyllardan soň hem biz umuman Türkmenistan bilen baglanyşykly proýektlara investisiýa etdik. 450 milliard barrelden gowrak hem neft we neft önümlerini almagyň gaýtadan işlemegi başlandy.
Bu işleri bundan meýläkem nesip bolsa dowam ettirir diýip uly umydymyz bar. Ene bilşiňiz ýaly çelekenine şu wagt uly işlemler alınıp barlýar. Türkmenistan bilen bu ugurda netijeli hyzmatdaşlygymyz bar. Şunu aýratyn belläsin berýär. Hususan şeýle mümkinçilikler döredýärligi üçin Türkmenistanyň hormatly döwlet başçylaryna we şuňur sagolsuzlanmy beýan edýän. Bu yerde elbette yanan bilýäňiz biz may aýyny öz täze binamyzy açdyk, oňa yerleşdik. Şeýle hem şu pursatda gowy işçiligimiz üçin, hyzmatdaşlygymyz üçin Türkmen Nevit döwlet konserni, şeýle hem Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasyna tüýsürekden sagolsuzlanmaýdy. Bize işleşmek ören ýakyn. Bundan başga da biz ýurtdaky elçixana bilen ne bilşiňiz ýaly bilelikde bir näçe bilim, medeniýet we spor ugurly çärelerimizi ilgirli gurnaýardy. Bundan meýläkem şunun ýaly ýygdan ýygy hyzmatdaşlygymyzy we täze bilelikde guraýan çärelerimizi bir näçe aýratyrlyklamdaky hyzmatdaşlyklarymyzy dowam ettirir diýip tüýsürekden ananýar elbetde. Benefiting from this relationship, and we hope to continue. Thank you very much, sir. Sağ olun janap. Size hem we sizin kampaniýaňyzda dünýädäki en gowy rahatlary tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun. Exeter works in Turkmenistan. Thank you very much. Thank you, sir.